Bizem öýde bäş erkek dogan, iki aýal dogan bolup ýedi bolup ýaşaýardyk. Bäş erkek dogan, ýöne öz başymyzdan türküňimizem ýok. Ýöne ýalaňaç köçä çykmazdyk. Siziň öz başyňyza üç-dört komplekt türküňiz bar, ýöne köpeňiz gije ýalaňaç bolup bolýar. Biziň deň duşlarymyz siziňki ýaly kino barada görmezdi. Biziň gören kinomyzda iň seksualnyý diýilýän çapaýew. Ondan ýadymdadyr. Onuň iň hapa ýeri niredi? Tekke Anka filmine döwletjek diýip şaýyň bolşy. Obamyza şo kino gelende obamyzyň mollumlary üýşüp mosfilm bakyp ýatyrlar. Örän gowy kinomyz bar. Ýöne biziň halkymyza, dinimize, däbimize, dessurymyza gaty gabat gelenok, elhenç ýeri bar ogşaşýan ýerini aýyryň diýip. Ummanyň ogşaşylýan adamy. Çadyjy dedi. Häzirkiler-de ow-how, uturşýan ýaly-ow. Hawa. Hamana bally çanagy eken Seň de uşagyň bilýän zady bolmaz. Bizem kino görenimizde Glawnyýa poeli Çikkiçan ýa Robin Hud diýip Şwatznager onuň mamana Kawanowsdan nädir öýdenok ogşanok. Bu pylany diýip diýen. Bizim diýip kino görer diýen işe türkmen oňa aýdyp geldim diýip. Eý-waý. Bu görýän zatlaryňyz siz o zat bilmezlige mümkin däl. Biziň görýän kinomyzda bolardy, sebet nemis gutardy. Sebetlere biz, nemislere duşman. Onuň kinoçymyz gelerdi, kimiň kamerabaşyndan bolsa, şoň islenenini görkezýär. Bizem töwerekden kerpiç töňňe deň alyp oturýas. Kino başlaýar. Hemme kinoda köplenç nemisler heläk edýär, sebetleri. Aýal ondan kömekçi milisiýa gelýär, goşun gelýär. Hemme kinoda şoň bar bolýar. Soň nemisler biziňkileri heläk edip urýar, ol obamyz bolup kerpiç bizem eňýär. Eňýäsem ýeňýäsem. Bir neme zady obamyzyň milisiýasy ertir baryny üýşürip tank odup atmaly. Ýaňky çaknyşyk bolan ýerde. Şo siziň bilmeýän zadyňyzy biz oturanlar biz bilmez. Başga sorag bolsa başga. Aý durmuşda nä bar? Aý nirdenem bolsa. Ýa gyzyklanyp aýdyp diýýän-ä. Sora diýäýsek, ýüzümizi gaty gyzdyraýarlar. Kömek edersiňizmi? Hä? Ümlämde. Hä? Bas. Aý bas diýýän bolan sen gözümi basdyrmaýyn. Senem basyşyň. Ümlän. Aý owarram Hudaý bardyr-da, sora. Halypam hökmünde bir sowal berjek. Nädip döreýärkä gorkak ýa gerçek? Gorkak nirä barar, är nirä barjak? Bize akyl bolsun. Jogabyňy ber. Bäh boldy. Başga. Menden mahaç. Sen-de mok ile gitdi. Ak diýen gözüň gördi. E, gorkak nirä barjak? Är nirä barjak? Ha, muň jogaby aýdylan bir çak. Bürgütden bürgüt bolar, serçeden serçe. Dogrusy, olaň ikisem topraga barjak. Ýöne Ene ýer, edener, öläýse gerçek. Namaz bilse, dymar. Jogaby meniň. Rugsat ber, bereýin ýene bir sowal. Köp oýlandym emma bolmady aýan. Ýer ýüzünde erkek köpmi ýa aýal? Bize akyl bolsun. Jogabyny ber. Köseýän ogul. Ber köp sowal. Bu sowalyň jogaby bar kişä aýan. Ýer ýüzünde erkek köpmi ýa aýal? Gidýänem aýal. Aýal gürrüňi däl. Ejeňiň eşiden jogabyny men. Bir zat diýsem, gaty göräýme menden. Şu gün ýene bir zat sorajak senden. Göwnüme ýa gorkýaň ejemden? Bileýin gönümel jogabyny beriň. Ýigit göwün edýär. Ejeň kesdirýän ejeňden. Gorkmaň-aý, kimmiş aýak gyrnak? Aňsat-a. Ýazaýmaly, degirdi dyrnak. Onnoňam Melisa, aýyp bor köplükde kakaňa köp sorag bermek. Birki ýyldan taýýar bor, jogabyny men. Anekdot aýdýarsyň, iller gülüşýär. Bu zatlar nireden ýadyňa düşýär? Nireden okaýaň? Kim kömekleşýär? Iň soňky sowalym, jogabyny ber. Hakyky sungata iller üşýär. Il-güne gurban bolup, il kömekleşýär. Pederimden galan dil kömekleşýär. Keýpi tutsa käwagt Ahmet Kel kömekleşýär. Soňky soragyma jogap ber. Ahmet gel. Mütdükgel lakamlar edinen şahyr, sazanda, bagşy, talantly hudožnik. Matematika, iňlis dili, taryh, geografiýa, fransuz dili, orus dili mugallym. Gara guşakly karateist. Şägirde typmakda Gyrgyzystanyň üç gezek çempiony. Nitku gelin, Ahmet gelin. Ahmet Guraýgeldiýewiň Nurişka teatry üçin ýörite ýazan Atalogla dialog atly setirine Diňe düşünenler, bilenler hem lezzet aldylar. Aý kaka. Hawa kaka. Kaka ýene bir zat soraýynmy? Hop bir bir diýip ýaňy köpeldi. Ýekeje zat-da. Oýlan wagt tapan ýaly soraman. Kaka sen tizrägem bar-a. Nämeden? Nämeden näme ol? Fizradan. Fizkultura. Hä. Fizra, fizkultura. Sapak ho kaka. Sapak. O sapak däl ho. Urok. Urok? Urok diýemok ho kaka. Urok diýýän. Rot. Rot. Bak. Struktura. Dra-dra. Dra-dra näme ol kaka? Fizra. Sen näme bilejek? Oturanlar. Bularam türkmen. Hany türkmen dili döwlet dili statusy bar diýýärler ýa boş gürrüňmi? Türkmen şuny diýseň seň şu dra draňdan 70 ýyl gaty dra dra bolýar. Dra dra kyljak. Neme dedi? Ana şu fizradan al kakasy. Oý. Pylany kowly öldüripdir diýdiler. Ýene ýekeje bölek dura diýdi. Pamman duraýdy-da. Fizra diýýäniň, fizkultura diýýäniň beden terbiýemi? Hawa. Hä, o däl, gaty hawa. Beden terbiýe. Ana şo beden nemeden bar-a kakasy. Waý. Bu näme beden nemeden aý? Özüň aýt, bu näme bir beden näme demek bu? Bu näme beden neme? Näme beden neme çyra? Beden terbiýeden. Şo beden terbiýeden bar-a. Aý, hallo.